بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم عن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي için oturuşuqlığını ve muhabbetlerini duayı hayırlerini lütfu keremi ile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğulluydunuz, dünya ve ahir saadet gününmek, yüze aklık versin inşallah. Geçen heftelerde Beyik Allah Teala'nın hükmü bilen bir neçe cühütlün, Yahudilerin bir edepçiliği Huday Teala var da ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var da ve Allah Teala iki olan cevabını verip ayet indirmeyi bir neçesi geçti geçen hafta. İnşallah pek Allah köklediğinden bugünkü hizmetini de yetirir. Yöne bir muhim mukaddeme var. İdip barada. İnşallah hawsile bilen kulağasın kan üstünde durmarın yöne aysak açık bolacak inşallah. İdip barada. Yahudilerin bir edipçiliği näme zerer yerligi barada. İdip beyli bir muhim zatlığı barada bir mukaddeme inşallah. Ey mümin Müslüman doğallar. Ey savatlı dostlar. Ey cavan dostlar. Bir adam üyünni yaşat birin yerini iyi biçkisini edip riayet etmese näme olur? Çay soğumasını edip riayet etmese. Ya mesela başlan sınzasına dehretini edip riayet etmese nahilli olur. Üydü xiyabanına, köçelerde adam yürüyüşünü edip riayet etmese nahilli olur. Ya doğan qarındaşın arasında bir özünün zinanasının edibin riayet etmese, ya zinanı adamsının edibin riayet etmese näme olur? Üyün nizmi behem imez mi? Hele biri-birinin açılmağa sebep olmaz mı? Şu mahal tamam bir zinanı adamsı var da, ya adamsı zinanası vardı, bir edipçilik et ya, hormatını saklamaya, bil ahira ara açılmalı oluyor. Ya enata oğulğuyuz var da. Enata oğulğuyuz edip riayet etmesi näme olur? Edip riayet edilmesi yani muhabbet yoktuğunun alamatı oluyor da. Bir adam enatasını qowwaryan bolsa elbette edip de qo'yar. Bir enata iki oğulğuydunna qowwaryan bolsa elbette oğulğuyduning baraberine bir neçe edipler riayet eder. Şular bir belli celat. Ya gel ovan içine, şehrin içine
Şu anrik bärik ubur mururun içinde, qatnawın içinde bir neçe adamla men azat yaşayacak, hoşum geliyor şey dip yaşayacak deyip de edip riayet etmese, aya şehrin emniyeti bir hem imer mi? Şehrin emniyeti rahatlığı bir hem vurulmaz mı? Durmalı yerde durmayacak bolsa bir adam, geçmeli yerde geçmeyecek bolsa, men bu zatları bilmeyen, hoşum geliyor, rahat yaşayacak, azat yaşayacak diye. İnsanın yaşayışı muhtel bolmaz mı? Emniyeti bir hem vurulmaz mı? Her kim öz halan nedip, öz hususi ve ictimai edipleri riayet etmese, aya bir hem vurulmaz mı? Elbette bir hem vurulur. Bu bellice zat. Men hemmemiz bilýäs düşünükli zat be. Yaşı meclisin içinde kipleyen adam kiplemek edibin riayet etmese, ya eşitleyen adam eşitmek edip riayet etmese, şizri avadan meclis bolur mu? Hiç bolmaz. Ya ahirki misal bir medresenin içine ustad şagirdin edibin riayet etmese, şagird debirinin, mualliminin edibin riayet etmese, klas berqarar bolur mu? Bolmaz ahim. Yani medresen bir neçe edipleri riayet edilmese, medresen nezmi bir hem iyilmir mi? İyilir. Hop. Bir edep tenha ne kudra daşt bet, belki ateşler heme afak zat diyerler şey. Bir edip hem işe fakat özünü verir vermeye, devrunnaki hem mekşe verir veriye. İnni bila bir bellice vurun, gel inni dinin vurrununa. Hanavada da edip riayet edilmese, hanavada bir hem iyen molsa, medresen içinde edip riayet edilmesi, medresen nezmi bir hem iyen molsa, şehrin içinde şehrin edip riayet edilmesi, şehrin nezmi bir hem iyen molsa, öyün içinde riayet etmeli, edipler riayet edilmesi, öyün nezmi bir hem iyen molsa, bir adam Huday Teala vardı edip riayet etmesi, imanı bir hem vurulacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mağarada bir edepçilik etse, imanı helal tapar. İmanın nezmi bir hem yer. Hemme yerde şu zaman edep bolupdur, bıgat ferhenk evi düşüptür. Hemme zatta ba edep bolluyup kurrun ediliye. Ne deyip iman mağarada edepken riayet bolmalılar? Mehabbeti yok bolansan, Yahudla peygamberimize mehabbeti yok bolansan bir edepçilik etiyele. Yani açık geçti de misali. Hudaya mehabbeti var adam, Huday Teala var da edebin saklar. Günahın içinde, oynaydımın içinde hiç vakit maşallah etmez. Müslüman adam haramın içinde Allah'ın adını tutmaz. Oğula harama varmaz. Haramı varsa da haramın içinde Huday'ın haliyen vardı diye etmez. Huday var da edip ayet eder. Mümin Müslüman adam edip imanın içinde edip saklamalıdır. Mümin Müslüman adam Kur'an-ı Kerim var da edip saklamalıdır. Biz eğer zahir zindagide edip riayet etmeyende nezm bihem iyen olsa yadınızdan çıkarman. Huday Teala varada, mescid barada, mescidin kaptalını haram toy tutup, mescidin hayyadına, mescidin içine kalmagal eştirip durmak, mümin Müslüman adamın layık zat değildir. Müslüman adam mescidin haybatını saklar, edebin saklar. Edebin kim saklamar? Mehabbeti yok adam. On imanı bihem yer. On imanı vurulur birine. On imanı dargamalı oluyor. Ya yok bolmalı oluyor. Ya peygamberimiz varada. Ya Kur'an-ı Kerim okulup tuqa. Ya peygamberimizin yaşayışı edilip tuqa. Emme şu zatlara mehabbeti yok adam, edebi de yoktur. Gözlep görün ilunun içinde. Mescid, Kur'an-ı Kerim, Allah Teala, şeriat, Allah'ın halal eden zadi. O Huday Teala'nın haram eden zatında elçik halal haram ne oluptur diyen adam anırsın gözlep görün dinine mehabbeti yoktur. Yani imanı yoktur. Yani hey o ezicidir. Ondan çirim edebi de yoktur. Biz edip bir ulukhon mesele oldu. Hem imanına, hem dinine, hem dünyada. Edip bulmasa, nezm-i tertip bulmasa dünya dargar ahim. Bu şonun yanık iman ne şeyle. Edip bulmasa iman dargar. Edip bulmasa din dargar. Edip bulmasa kalbindeki iman uçup gider. Bir vaktta Hazreti Abbas radıyallahu anh Peygamberimizin ağası. Peygamberimizin dedesinin doğunu.
Şoňa aýdylypdyr da, ente ekber em Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen uluqanmy ya Rasulullah uluqanmy diýipdirler. Ol Hazreti Abbas radıyallahu anh jogap beripdir. Faqala huwa akbaru minni ve ana asannu minhu. Hazreti Abbas aýdypdyr. Rasulullah menden uluqan diýipdir. Ýöne men ondan ýaşym uluqarrak diýipdir. Ol sorayan adam onun maksadi Abbas'ın yaşı uluqanmy ya Rasulullah'ın yaşı uluqanmy şonu aýtjak bolýanmyş-da. Abbas men uluqan diýmendir. Mabada edebim bi edep bolamayın, edebim riayet etmesem imanıma zarar bolamasın deyip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekberu minni ve ana asannu minhu. Men peygamberimizden yaşıma kärrek, ýöne peygamberimiz menden uluqarrak diýipdir. Edebin riayet etipdir. Näme diýip? Edeb riayet etmesek imanymyza zarar bolarmy diýip gorkýanmyşdykle. Gorkmaly zat demi özi. Biz ol Yahudlaryň bi edepçilik etýärleri geçen heftede pek Allah'ın köplemegi bilen geçti. Bi edepçilik Hudaý Taala barada, Resulullah barada, yani muhabbeti ýokluk, yani iman ýokluk. Emma geleliň peygamberimiziň 54-nji ýaşynda mübarek sirasinden Yahudiler bilen peygamberimiziň arasynda ýene bolan gürrüňlerden. An ummil mu'minin Aişe es-Siddiqa radıyallahu anha جاء ناس من اليهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا السلام عليك يا أبا القاسم. İnimiz Hazreti Aişe Siddiqa diye bir tofar Yahudiler peygamberimizin mübarek huzuruna geldiler. O toğa gelenine näme diýmeli? Assalamu aleyk diýmeli. Salam aleyk diýipdirler. فقالوا السلام عليك يا أبا القاسم. سلام عليك diýipdirler. Sam diýdigi arap dilinde lanet diýdigi. Ey Muhammed sana lanet bolsun diýdigi ha nauzu billah. Yahudilerin maksady şu. Samyň öz manasyny öz şu. Assalamu aleyk diýipdirler. Hazreti Aişe beýle oturanmışdyk jadamanır. Faqultu assalamu aleykum ve fa'alallahu bikum ve gadiba aleykum ve la'anakum. Sam özüňize bolsun, lanet özüňize bolsun, Hudaýyň qahrı size bolsun diýipdir. Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu anha. Peygamberimiz ey Aişe otur diýipdir. Hudaý Taala şeýuşup durmagy, pahyşa kefa etmegi, bidirek kefa agdalyp biri-biriňe şeýuşup durmagy Hudaý halayan däldir diýipdir. Oham Hazreti Aişe aýdypdyr. Ya Resulallah, tara ma yaqulun. Oğlum aydıp durun kefini verreda deyiptir. Esselamu aleyk diyen yana gidip Essam aleyk diýwetile deyiptir. Tara ma yakulun. Oğlum aytyan kefini verreda deyiptir. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr. Ey Aişe, oğlum jogabyn berdim ki men deyipdir. Wa aleykum özüňize bolsun deyip bir kep bilen aýtdym ahim deyipdir. Wa aleykum bir kep bilen özüňize şolong jogabyn berdim ahim diýipdir. Suriye Mücadele 8-nji aýa Allah Taala aýet diýipdir. Edil şu gurrun üstüne. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ câûke hayyawke bimâ lem yuhayyike bihillâh ve yekûlûne fî أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Büyük Allah Teala'nın kelamı yankıvırın üstüne Hudaýy veripdir. Ve izâ câûke hayyawke bima lem yuhayyike bihillah. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudi ile sen yanına gelenne Hudaýyň icazı bermedik salamy bilen sana salam diýdiler. Yani sam diýdiler. Sam aleyk diýdiler. O hamdy içinden aýtýarlar Yahudiler biýagrey bolupdyrlar. Yahudiler näme diýipdirler? Eger peygamber bolan bolsa şi
biz Sam diýmegimiz bilen Hudaý bize azap bererdi. Biz Peygamber Muhammed'e Sam diýdik sallallahu aleyhi ve sellem. Onu da bizi yer çekenak belli olya Peygamber diýe bolmaly diýipdirler. Ey Allah'ın kelamına we haşa. Yaquluna fi anfusihim öz işlerinden aýdýarlar. Laula yu'azzibunallahu bima naqul. Bizim aýdanymyz sebepli Hudaý bize azap berenak diýip. Hudaý da aýet diýipdir. Yahudiler şey diýip aýtýar diýip. Allah Teala jogabyna aýtýar: "Hasbuhum cehennem yaslawnaha fa bi'sal masir." Kıyamatda şolaň jaý cehennemdir. Şoňa da giýirjekdirler, hor zelil bolup beter teleke jaý cehennem diýipdir. Şon bir dünýe ceza jaý däl. Bir dünýe imtihan jaý, bir dünýe amal jaý, bir dünýe ikram jaý. Orok jaý däp taý, padaş jaý däl. Näme eksen ahiretde görmeli. Olar Yahudiler içinden şöke faýda waçylar diýipdir. Ey mümin musulman oğullar, o dikkat edin, Hudaý Taala her peygamberin çağıranna bir zat aýdanna aýdýanmyşdyk Hudaý Taala: "Ya Musa, ya İsa, ya Nuh ihbit, ya Zekeriya." Her peygamberin adyny tutýanmyşdyk. Emma Allah Taalaň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa'ny aýdanna: "Ya eyyuhan nebiyyu inna arsalnaka şahiden ve mubashshiran ve nadhira ve da'iyan ilallahi biiznihi ve sirajan munira." Hiç Hudaý Taala Resulullah'ın adyny tutmaýanmyşdyk. Ey iýveren peygamberim diýip aýtýanmyşdyk da. Ya eyyuhan nebi, Kur'an-ı Kerim'de ya Muhammed yoktur hiç yerde. Ya eyyuhan nebi, ey peygamber deyip Hudaý Taala'nın özi, yer göğün yaradan, beheşti cehennem yaradan, alem cihanı yaradan, tamam peygamberler, ferişteleri yaradan, kadir Allah Taala Resulullah hitap edene ey Muhammed diýmeýänmişdik. Ya Resulallah, ya eyyuhar Resul, ya eyyuhan nebi diýänmişdik. Şol peygambere bir edipçilik etmeli sam deyip, biter bir bi edip, biter bir aňyrda bir zelil millet diýilmäş Yahud millet. Hudaý Taala her peygamberin ya Musa, ya İsa, ya Zekeriya, ya Nuh adyny tutýar. Emma bizim peygamberimiz aýdanna: "Ey Nebiyullah, men seni beşir, nezir, seni men yalfyllatdyran çıra edip iýberdim" diýär Kur'an-ı Kerim'de. Yalfyllatdyran çıra edip iýberdim seni insanlaryň arasyna diýipdir. Şol peygambere bir edipçilik etmeli. Sam aleyk diýip ikilenji ders almaly da adymyz. Gowdy edip ders alaýyn görüňler. Adam diýäniň insanlyň agzy bilen, insanlyň kiplemegi bilen hiç wagty zelil bolmaz. Bay Yahudiler asylýanmyşdyklar Resulullah'ın izzetini kemjek bolup. Her türlü azalary berýänmişdikler. Her türlü kipler çıkarýanmışdyklar. Hatta mübarek huzuruna baranda sam aleyk diýänmişdikler. Aya Resulullah'ın izzetinden kemelipdirmi? Bir tofar adamlaň eger ilni bolsa adamlaň horlugy we adamlaň serbulent bolmagy, onu kan adamlar we bir tofar adamlary yere sokup goýjaklar, zelil etjek bolup, hor etjek bolup. Emma zelillik bu horluk we serbulendi beýik Allah Taala'nın elinedir. Eger men menen teňeňde we bilemeňiş insanlaryň eline bolsa, kan ýerde zaýlar. Serbulent adamlar yere sokjak bolar. Yere sokmaly adamlar göýüňe galdyrjak bolar. Emma Allah Taala tuizzu men teşa we tudillu men teşa. Hudaý bir adamy serbulent diýändir. Hudaý bir adamyň başyny dik etýändir. Hudaý bir adama izzet berýändir. O Hudaýdyr zelil, hor, betbaht etýändir. Tarafyň päline görä, niýetine görä. Özünün telekeligine göre. Eger bir adamın eli bilen zelil bolmaly bolsa, nauzu billah, Resulullah izzet tapmallah. Onda Yahudiliň edip izzet berişi bilen, edip ayagyndan asylşy bilen, täşun kunetçili. Her çeşitli adalary, hünerler çıkarmagy bilen, dini pak İslamy yamallajak bolup, Resulullah'ny yamallajak bolup, aya peygamberimiziň izzetinden kemellimi? Ya artdymy? Elbetde artdy. Başı diklik ve başın eteklik adamın eline değildir. Ey Müslüman dost!
ululuk gerekmi? Barayliň Hudaýyň dergasyndan tafaýlyň. Onuň munyň kefilen adam hiç wagtda pes bolmaz. Onuň munyň kefilen adamyň başy aşak bolmaz. Emma bir adamy Hudaý delili denilen soňram, Allah Taala hor edenden soňram, onu bütün insanlar asmana galdyrasyn, hiç peýdasy ýokdur. Tozan, dikkat edin, tozan kum Hudaý yerde bolmaly dipdir. Tozan her türlü ýok, göýüňe gaşyn tefeläniň menen tozanlygyndan artyp görmez. Pes adam kaldıracak bolany bilen, tozany her jere ýokary sefele, halk ýene tutup bilmez ony. Göýüňden çykyp gelýän tozanlar tutaýlyň, 1000 derejesi galypdyr diýip, tozany galdyranyň menen öňkü tozanlar. Emma altyn, emma kümüş, emma almas, loquryň içine oklagy, almaslygyny duranlar. Derejesini duranlar, arzysy bahasyny duranlar. Bir altyn şymahal jubuň içine, loquryň içine okla. Bu jubu gaçdy diýip de äp berilermi? Hiç äp berilmez. Biz insanlaryň delil etjek bolmagy bilen, insan hiç wagt delil bolamaz. İnsanlar eziz etjek bolan bilen ne? Ey musulman, şu hakikat gurrunly ki insanlar üç şakana şol horlajak bolan bilen insan horlanamaz. Bu insanlar üç şakana izzet bereýildiğini bilen ne? Başy dik bolamaz. Kadir Allah'ın hükmü ve emri ve izni ve icazatı bolmasa. Görünüp duran zatçı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek yaşayışından seni meni mü'mini musulman ders almalı da atlamadı da. Ders demedi dirman edip dünya ahir günün meli de atlamadı da. Üçüncü ders almalı da adamın olun bir edipçiligi sağım arada. Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. 5-10 yıl bäri ýok şükürüm. Ozal bir tofar jowan dostlaryň arasynda bilmezlikden şuhylardan bir jemigirine sam aleyk diýlerdi. Hudaýyma köp şükür elhamdülillah şu düpden aýrylypdyr. Sam aleyk diýip deslap Yahudiler peýgamberimiz barada çykarandadyr. Ey musulman, Allah Taala şol barada aýat bermedimi? Ýa eşitmedikmi? Assalam Allah'ın adıdır. Assalam Allah Taala'nın adıdır. Salam dedi edibimdir ayet edeylim. Bir yerik girmellemi? Bir cemi vardım. Maşine minnin. Her yerde olsun. Esselamu aleykum. Hi olmadı. Salam. Allah Taala'nın adını dagik tutmalıdır. Ahirki ders almalı adamıza hizmetini yetirip onu gurrun yerini alıp gideydi. Hidreti Aişa cidden mani olan cevabın verenine Hudaý size lanet etsin. Hudaý size qahar etsin. Sam öýdüňize bolsun diýenne Resulullah jan aýtypdyr. Jogaplaryny berme, öýüm jogaplaryny berdim diýipdir. Hudaý Taala feýuşyp durmagy, fuhş kelime, teleki kelimen agza almagy halam ýa-diýipdir. Biz bizi ýaşaýyşymyzda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini icra edeýin. Şidi peýgamberimizin sünnetinden agzyna fahişe kelime, teleki kipleri almaýanmış. Bir wagt ýalňyşyp alasak da estağfirullah diýelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ulukon sünnetlerinden ýaşaýyşynda hiç ömrüne bir gedek fahişe kelimeni agzyna almandyr. Teleki pasyklyk kip agzyna almandyr. Bir wagt biri-birilerine yamanlaşmaly bolup ýa bir zat bolasa da fahişe kip agzyna almany geçirmek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ulukon sünnetlerindendir. Her nese sünnet riayet edilse de yani Resulullah'a dünya ve ahiret yakınlığın vardır. Emma hem gurrun iyidi, hem de ulaqan ders, hem de şol Yahudilerin bi edipçiliginin beraberine bir peýgamberimizin sahabalarının birinin edebini görsen ayıp, peýgamberimizin şagirdinin birinin edebini ki peýgamberimizin beraberine Yahudi ile sam aleyk diyen zamanında peýgamberimizin sahabası peýgamberimizi edip koyuşunu görsen ayıp. كان ثابت رضي الله عنه لا يسمع إلا بصعوبة. Peygamberimizin sabit diyen bir sahabası varmıştık, kulağı ağırmıştık. Kulağı ağır adam ödü dikkati kipliğin molye. Ohum Hudaý Taala bir aya iyi veripdir. Her kim Peygamberimizin sesinin üstünden qatanrak kiplete خد Allah'ın kelam Sure-i Hucurat'ta va okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel
الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Ey iman getiren bendelerim deyiptir Allah Taala. Resulullah'ın kefinin üstüne qatanraq keplemen deyiptir. İydi, eger şuna riayet etmeni, Peygamberimize qatanraq kepleseniz, iman qalbыңızdan çıqaqana kafir olup tamam amallarınız batıl olur deyiptir. Hudaýyň hükmü daşy musulmanlara. Ey ulukun hüküm demay. Suriye Hucuratyň evvelki aýalary daşy. En tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Amalyňyz batıl bolup imandan çıkıp bilmänne galamaň diýipdir. Hudaý aýtýaşyny. Şu ayet inenne sabit diýen sahaba ki kuluğu ağırmıştık, özü qatanraq kepleyenmiştik, näçe ullap görünmändir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem eyne sabit? Peygamberimiz aýdypdyr, hani men sahabam sabit görünmeýär şu ullem diýipdir. Oham sahabalar aýdypdyrlar, ya Rasulallah, na'tika bi habarihi. Dirru öýüne barayli, meriz maqam, işi var maqam, ya başga müşkili var maqam, barıp görüp gaýdyly, sana habaryny getireyli. Näme diýip bir sabit gelmeýär? Oham olan sahabalar bir yortup, Hazreti Sabit'in öýüne barypdyr. Hazreti Sabit aýdypdyr, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni ýoklaýar. Sen näme näçe görünen? Ona Sabit aýdypdyr, arfa'u sawti ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Mena bir qaty kepleýän adam diýipdir. Gulugum agyr bolansaň qatyňda kepleýän diýipdir. Şu ayetde menden şirim iňip, men imandan çykdym myqa diýip gorkýan, inni özümi öýde zynnan edip saklap ötin, Peygamberimiziň ýanyna baryp da qatyňda keplep bi edip bolagamayyn diýip gorkýan diýipdir. Inni özümi öýde zynnan edip saklap ötin diýipdir. Gönden ýaşakdyryp aglap beripdir Hazreti Sabit. Men özüm zatyn qaty kepleýän diýipdir. Men hemme edin işlemde batıl bolanlar bu mahala çeliyipdir. Aham ol sahaba Peygamberimizin mübarek huzuruna barypdyr. Ya Rasulallah, sabit şey diýip aýtýardypdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. La, bel irji' ileyhi. Hiç ojra dälipdir. Bar ewrilli şmahal sabit barda ewril. وقل له يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت لست منهم. شما أيت محمد مصطفى أيت صلى الله عليه وسلم sen sabit olun içinde yok. Ol bi ediplin içinde yok. Sen edipli bir sahabalarının biri. Ve yubeşşiruke Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil cennet. Barda ayt şoňa Muhammed Mustafa seni behişt bilen, cennet bilen buşlaýar diýip ayt şoňa diýipdir. Behiştli sahabalarymyň biri şo diýipdir. Nägat edebi bar o sahabanyň diýipdir. Bar ayt ente lesta minhum ve yubeşşiruke Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil cennet. Barda ayt şoňa Rasulullah seni cennet bilen buşlaýar diýip ayt şoňa diýipdir. Edipli sahaba Yahudilerin beyli bir edipçiliğinin beraberine sahabaların edip riayet etişini ve Hudaý ve Rasulullah onun edibini teyit etişinden ders alaýlyň mümin musulman dogalla. Aýtýan keplemizde, edýän işlemizde, amallamızda, şuhylamızda, onu muny güldürjek wagtymyzda, onu muny hawa diýdirjek bolup da dinimiz barada bir edipçilik edip de kalbimizden iman çıkıp gide galmasyn. Allah'ın kelamından ve Resulullah'ın senetli vurrunundan hizmetine de yetirip şolara bir hakikat mümin musulmanın imanının içinde bağ vurrunlu. İmma geleyliň yine Peygamberimizin mübarek ýaşaýyşyna. 15-20 dagyga häzir wagtymyz bar. Gatwur uluqan vurrun Peygamberimizin hakikat ýaşaýyşyny bolan zat ve elbette ondan almalı derslerde gat uluqan inşallah hizmetine de yetireyin. Peygamberimiz 54 ýyl öňce mübarek ýaşynda Medine-i Munawwara'da düşdi.
Medine-i Munawwara'da şuma halkı gurrunlemizi 54 yıl önce yaşındaki gurrunla. Medine-i Munawwara'da 2 tane katı sıylayan adam varmış. Biri bu nerti 10 kellesini ters koyup padişah edef dileyen adammış. Bu nerti gözleşip duranmıştıkla bir ceşin tutup bir hoşluq edip kellesini ters koyuyor. Medine'nin padişah edersi. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huday Teala Medine-i Munawwara eltinni Medine-i Munawwara'nın köpsi Müslüman bolup da onu ters koymalla bolanna فَلَمَّا أَنْ رَأَى قَوْمَهُ قَدْ أَبَوْا إِلَّا الْإِسْلَامِ دَخَلَ فِيهِ كَارِهًا مُسِرًّا عَلَى النِّفَاقِ. Ol 2 neferin biri ters koyulacak ba, on inşallah sonra gurrunu gelecek. Ol betbahta Huday saklasın, sonra Müslüman sırap, içinden kafir olup, daşından Müslüman olup, ahir ölüyünçe, belki kabri, belki cehenneme varıyança içinden kafir olup geçip gidiptir. Ya Resulullah men sen sahabalığın neyri deyip de yalandan Müslümançılık taşına çıkarıp kafir mutlak bolup geçiptir ol adama. On gurrunu Yahudi geliye onu şon ne der? Emme o birinin gurrunu. Rahip diyen bir adam. Ve fil Aws raculun şerifun muta'. Qad terahhaba fil cahiliye ve kana yuqalu lehu er-rahib. Qulağasın. Şu tayfağın içinde bir adam varmış. Bir özü şol Tevrat'tan, İncil'den, kadim kitaplardan düşünüşüne göre o ilunun arasına gelmeyeni şol dağda deminne çöllü ibadet ettiyen. Minni oban adamlar katı sıylayanmış. Onun adına rahip diyenmiştikler. Rahip deyip ne diyeler? Bir Hudayı ibadet et biren adam deydi. O ham Peygamberimiz gelenine o bir yoldaşa münafık bolupdur. Emme biri hakikatli bilyenmiştik Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamberdigini. Men Müslüman bolsam ovamızın adamsı ozol meni silayadi. İnni Müslüman bolsam men önkü silagım kaçar deyip de Peygamberimiz bilen cedilleşmeni durupdur. Peygamberimiz aydıptır. Ey falani deyiptir. Sen özün bilip durup şikepler aydı otiyen ha deyiptir. O da Peygamberimize yalandan aydıptır. Yok sen Allah'ın sen näme deyip Medine-i Munawwara'da özün sakla bilmeyeni kafir olup Medine-i Munawwara'dan Mekke-i Mükerreme'ye göçüp barıptır. Medine-i Munawwara'nı öpberip Peygamberimizi öpberip sahabaları öpberip Mekke-i Mükerreme kafirlerin aralarına koşuluptur. Ohan bir gün şon gurrunu olanna er-rahib deyip şon Medine'nin adamlar ağzamına Peygamberimiz näme deyiptir? La taqulu er-rahib walakin qulu el-fasik. Ola adamı rahib deyip aytmaň, ona pasık deyip aýdyň deyipdir. Näme rahip bolmaly? Bir adamdan iki Resulullah'ın hakdygyny bilenden soňra, dini pak İslam öpberip gidenden soňra, inni demeýler ona rahip diýip at takmaň. Resulullah'ın sözü. La taqulu er-rahib walakin qulu el-fasik. Kaza fi sirat İbn Hişam. Ona rahip diýip aýtmaň, pasyk diýip aýdyň diýipdir. O ham Mekke-i Mükerreme'de ýaşaberdir ol pasyk adam. O ham sonra Mekke-i Mükerreme feth bolanna Mekke'den kaçıp Taif'e kaçıp barıptır betbaht. Taif Müslüman bolanna Şam'a kaçın kaçıp barıptır. Şu taada hor olup, zilil olup, kafir olup dünyadan ötüp gidipdir. O ham sahabaların biri on yağdayını görüp şoňa goşy-goşypdyr bir kibeyt. Ma'adallahi min amelin habîsin kasa'yika fil aşîra abd amrin فإما قلت لي شرف ومال وقيد من بعت إيمانا بكفري. Ey falani özüňe rahat diýen pasyk adam. Malymma, mülkümma, şerefimma, heýsiýetimma, mensebimma, jah makamymma diýädim. O dünýäň sebepli, şerefin sebepli iman edip bir kafir bolup dünýeden geçdiň. Hor bolup, zelil bolup geçdiň sen diýipdir.
Ay men izzetim açar, ay men abrayım açar. O seninle Muhammed'in iyine düştün mü dilerimi qadip, özüne kiçiklik mi qadip, Medine-i Münevvere'ni öpberip, sonra da Mekke-i Mükerreme Müslüman olanı da onu öpberip, sonra onu öpberip, Taif'e var, Taif'te öpberip, Şam'da var. Hol velil olup geçiktir. 3-4 tane bir almalı dersime de var. İnşallah hizmetini de yetirip tamam ederim. Bismillah. Awwal qısa yaxşıca qulaq asın. Peygamberimizin mübarek sözü. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İza mudihal fasik, ghadiba Rabbu ve ihtazza lehu'l arş." Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Fasık adamı bir Müslüman adam övse, fasık adamı bir Müslüman adam övse, fasık adamı, günahkar adamı, haram işe murtekip bolup girip birin adamı bir Müslüman adam övse, Huday Teala şoňa qahar gelir we Hudaýyň qaharyna 7 qat asmanyň üstünde duran, belki behiştiň üstündäki arş gorkup titreýär diýipdir. Fasık adam, telik adam, günaha murtekip bolup haramyň içinde girip biren adam bir işimi bitirdi diýip, ay ojra gowy adam ýok ahim, ay behterin adam şo diýip, ay ýeriňizde ojra adam mamy qadip bir gedek ýakşylyk gören onu öw berse, Hudaýyň qahary gelinne arş titreýär diýipdir. Peygamberimizin yak eden işinden ders almalı. Rahip at takman pasık diýip aýdyň oňa diýipdir. Oňa rahip boljakmy diýipdir. Hudaýyň peýgamberiň diýenini öpberenden soňram diýipdir. Ay palany beter gowy adam diýip, ay palany ýal adam ýok ahym diýip aýdylýar bir tofar wagtdagy. Bilýärdim tarapyň bir hemişe haram işlere murtekip bolup ketip berildigini. Bir jegedek meselen güler ýüz bilen täbirlerine şo kefe aýtmaly. Bir jegedek işim ýola salanna şo kefe aýtmaly. Ýok bizde gowy adam ýok ahym, oňa meňdeş ýok ahym diýip aýtmaly. Onu bir ewliýa adam ýalydyp goýmaly. Peygamberimiz mümin musulman adamlara ejazat bermändir, beýtmäň diýipdir. Hudaýyň gahary geler ondan diýipdir. Yani bir haramy bulaşyk ketip biren adamy gowy diýip Hudaýyň baraberine şo kefe aýtmaly. Mümin musulmanlaryň arasynda şo kefe aýtmaly, edmäýinmi? Bir işini bitirip bertdirmi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerine yetirip aýtýar oň jogabyny. Kulak asyn. Men suni'a ileyhi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazakallahu ta'ala hayran faqad ablaga fi's-sana rawahu at-Tirmizi. Bir wagt siziň biriňizde bir adam iş bitirip berse, bir karmend ya bir bazary ya öý arada ya içeriňde ya daşaryňda bir adam siziň işiňizi bitirip berse, bu şol adamda şu iş bitiren adama Hudaý ejrini bersin niýse, ahir ýerine ýetirip şonu hem öwdigi we hem şoň beraberine jogabyny berdigi, sowgatdy berdigi, saflaşdylar inni diýipdir. Türkmen oňa Taňry ýalkasyn diýe. Hudaý sen günäleň geçsin diýdi. Mundan aňyrda näme padaş bar? Näme lüzumy bar onu ulkan bir ewliýa adam ýalytyp goýmaga? Peygamberimiz ýoluny aýdypdyr, ajap ýol. Size bir adam ýakşylyk etýär dämi? Şoňa aýdym, Hudaý ajryny bersin. Taňry ýalkasyn. Türkmen Huda Taňry diýip aýtýar. Hudaý sen günäňi geçsin diýdi. Ulkan padaş daş. Her kim şonu aýtsa, faqat ablaga fi's-sana, aňry baş teşekkür etdigi şo diýipdir. Aňry bardygy şo diýipdir. Näme diýip? Ay mene elimden zat gelenek, Hudaýa tapşyrdym. Hudaý sana gowy padaş bersin. Mundan aňyrda näme gowy zat bar? Men ondan ýakşylyk gördüm diýipdi. Hudaýyň beraberine birini öwjek bolmaýdy. Edil şol emme ulamalar aýtýar. Bir adam işini ökdi bolsa, aýt, meselen pasyk adammışdyk. Şol işine ökdidirdi, bolly. Şol edýän işine, şo ustatçylygyna, şol maamylasynda hokkusuzdyr, yalança däldir. Dogry işin ýoluňa salar. Gowy adamy täbile alýandyr. Tamam bolly. Mundan any öwmäne ejazamyz ýok. Mundan any dilimde gaýym bolmaly bolýar. Bir adam her kim kafir bolsun, pasyk bolsun, musulman bolsun, bir işine gowy ökdi,
Harfi evvelmiştik değil mi? Fakat şol işin necadamız var. Emme ol qowudur, ol beter gow adam. Ujur adam yok değil. Ol yerin yüzünde falan ol bizirip deyip on necadamız yoktur. Onu öwjek bolup başymyza özümiz Hudaýyň gaharyna düşämäýlim. Yaxşyň yaxşysyny aýt, yaxşysy artsyn, garry türkmen aýtýa. Yamanyň yamanyny aýt, päliniň aýtsyn diýär. Eger qowsy bolýan bolsa, Hudaý üçin aýt, qowsyny artdyrsyn. Telekes bolýan bolsa, eliňden gelýän bolsa aýt, goý belkim päliniň aýdasyn, belkim toba edasyn, belkim Allah Taalaň mehabbetini düşäsin. Peygamberimiziň sözüni özde La taqulu er-rahib, walakin qulu el-fasik. Fasik diýýärdiň diýipdir. Ýene bir ders almalylardyň biri, belli bolýar teleki adamyň izinden agdamak gow düşünelim. Ahunşy tüýhlaýdy diýip iştiba berdaş etmäýlim. Bir teleki adam bolsa, fasik bolsa, ya heýwer telekeligi bar bolsa, dosyňa, oglaňyňa, zenanaňa, dogonjyňa, ya bir musulman dogonyňa, hey falanydan habardar bol, fasik adamdyr diýmek gıybet däldir. Peygamberimiz ýankyň izinden aýdypdyr. La taqulu er-rahib, walakin qulu el-fasik. Oňa rahib diýmeň, oňa fasik diýin. Ýanyna bartdag Allah'namaň diýipdir. Biz bir adam teleki adam bolsa, falany teleki adamdyr habardar bolmadan çürüýmäýsin, idafada zat aýtmasaň, maňa gıybet diýilmeýär. Sevvam kaç tarazuy narast huy, zefele bedeş herçedani beguy diye Hazreti Sadi. Bir adam hain bolsa, teleki adam, fasık adam bolsa, zefele bedeş herçedani beguy. Heýwere mekkardır, habardar bol, malyň alamasyn, fasykdyr. Nämesi bolýan bolsa musulman dogonyňa aýt, allanmasyn be musulman dogonyň. Bu ahirki ders almalydymy, onu bir iki dakikada tamam edeýin. Ey mümin musulman doganlar, bular altyndan erzişli gurrunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ýaşaýyşyna bolan gurrunlar. Ýanky rahibi ki peygamberimiz ona fasık diýýärdiň diýipdir. Näme diýip musulman bolmady? Delili näme di? İmana girmedi. Biçare de belki bedbaht. Ol öz ýanyny özi guman edipdir. Men musulman bolsam Muhammediň ýyzyna düşdim. Men öňki şerefim, heýsiýetim gaçar. Meselen heýsiýetini saklap kafirlikde durup geçdigi hanny. İmanasy barmy? Wagtyky tarafyň Allah bolandan soňram, wagtyky tarafyň pak din bolandan soňram oturup men guman etýän, pikir etýän, meselen Qur'ana barsam, mescide barsam, men öňki heýsiýetim gaçar myqa diýän diýipdi. Özüňi Allah'ın kelamyndan alyp galmaly. Ağaşmakdan, gumralykdan başga hiç zat däldir. Ýöne öz ýandan özüni meňgeş dostlar tapdyr. 16-17 nefer bolup gaçyp gitipdirler Mekke'ye Mukarremäge, ýanky fasyk adam. Ey muňa tegine girsek, musulman bolsak, biziň öňkü abrymyz gaçar ha, heýsiýetimiz gaçar ha diýip 15-16 nefer bolup da gaçyp gitipdirler. Bir neçe nefer bolup da öz ýandan özüň şeýligi män edip, Hudaýyň dinine tegine girsek, biz de Hudaý diýibersek, biz de peýgamber diýibersek, biz de Qur'an diýibersek, biz öňkü heýsiýetimiz, öňkü abrymyz, öňkü mejlisiň içinde falan ýylyň arasyny barp bilmer, falan ýylyň mejlisine barp bilmer ha diýmek elbetde horlukdyr. Tarafın Hudaý bolandan soňram, tarafın beýik Allah Taala bolandan soňram, ne ýasaý az janibe hiç kes, ne ýasaý az janibe hiç kes, buru janibe hak nigahdar bas. Ay barakallah Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Onun minin gowunny görenin minen ahir sen gowp göberer diýipdir. Onun minin gowunny görenin minen ahir sen gowp göberer. Ne ýasaý az janibe hiç kes, buru janibe hak nigahdar bas. Hudaýyň ryzaýatyny tap oturup ýoham. Hudaý adamlary da öwrer, olaň şoňy da öwrer, öwrilmehede kıyamatda bildirer. Allah Taala hem arkan. Odan onun minin gowuny yo öz ýandan şeýle guman edýänlip Allah'ın pak dininden galyp bir iman dünýeden geçip giden adam oda. Hudaý Taala nuri imandan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzda parahat, watanymyzda emniyet, agzy birlik, iman abrydan ayırmasın inşallah. Mescid medreselerimiz ýörüp dursun. Musafirlara,
hıtmatda we, gurbatda we, müşkilli dogalla we, beýik Allah Taala hemmelerini asan etsin inşallah.